Orazgeldi mollum, Aşyr Nurlyny, Agamyrat Nuryýewi, häzirki ýaşap ýörenlerden Döwlet Hudaýnazarow bar, Bäşim Orazmyradow bar, Gylyç Homataýew bar, galyberse-de şu günki çykyş etjek, synlajak Nury Nurmammat Nazarowymyz bar. Şularyň ählisini bir dünýä indiren toprak. Mydama indi şu Altyn asyrymyzyň öň ýanynda, Altyn asyrymyzyň başlangyjynda dur. Nuryşka-da şu Altyn asyrymyzda şu halka hezil bermegini bütin türkmenara halkynyň adyndan arzuw edýäs. Berk jan saglygy bolsun. Ýene-de sungatam gülläp össün. Ýene-de bir zat şuňa goşasym gelýär, Geldimurat. Şu 9 ýurtda ýeke-täk teatr şu. 9 ýurtda ýeke-täk teatr özem edil şem biziň etrap medeniýet bölümimize degişli. Bizem näme Nuryşka etrap medeniýet bölümi tarapyndan näme kömek gerek bolsa, näme hemaýat gerek bolsa biz ederis. Näme Nuryşkanyň mundanam buýana şu satira äleminde entägem öňe gitmegini arzuw edýäris. Mydama ýygy-ýygydan welaýatyň çägindenem daşarda çykyş etmegini arzuw edýäris. Näme janyň sag, ömri uzak bolsun. Galanynda adamlar şu wideony zady göreňizde Nury Işgäriniň konsertine tomaşa edersiňiz, özüňiz şoňa baha berersiňiz. Biziň aýdym-sazly mekanymyzyň ýaşaýjylaryna, zähmetkeşlerine, galyberse-de, biziň ildeşimiz, meşhur satirigimiz Nury Işgäriň muşdaklaryna ýalkymly salam! Kanalynda ösürýän satira teatrymyz öz owadan etrabymyzda ajaýyp zalda öz halkymyzyň öňünde çykyş etmäge wagt tapdy. Nesip etdiginden bir zat belli edip, ussat satirigimiziň iň kämil satiralaryna, ajaýyp baýagy eserler eserlerine owa tomaşa edersiňiz. Şeýlelikde biz sahnamyza dokuz sany türki döwletden ybarat bolan Türki halklar diýip atlandyrylýan dokuz ýurduň içinde ilkinji bolup bir adamdan ybarat Nuryşka satira teatryny dörediji, özüniň ajaýyp satiralary bilen, beýik talanty bilen il-günüň alkyşyna, sagbolsunlaryna, galyberse-de uly hormatyna eýe bolup, meşhurlyk bilen tanalýan artistimiz, bir söz bilen aýtsak, Nuryşkany Nurmuhammet Nazarowy hemmämize çarpyp, sahnamyza çagyrdy. Toý etseň gapyňda saýran ogluň men. Aýdym edip, her setiriň, her bendiň 40 çilleden gorap aýan ogluň men. Geldi-geçerleň salgymyna aldanyp, Gybat-keşleň penjesinde dalanyp, Kän gezdim beýlede, ýüzüm daglanyp, Ýüzüni epgek, ýalyn ýalan ogluň men. Eziz türkmen, seň husnuňy Aýa-güne gowşadyp, Jemalyňa bar talantym bagş edip, Gözden daman ýaşlarymdan nagş edip, Keşde çekip, gaýma gaýan ogluň men. Saç agardy, ir agardy, göýä suwsuz çöl bolup. Hyzmat etsem ilime sadyk gul bolup. Ertirimiz iň owadan gün bolup gelsin diýip aýdym aýdýan ogluň men. Satira diýip dünýä gelen ogul men. Satiradan azajyk bilen ogul men. Eşeklere sen eşek diýip bilýänim üçin şarpykdan medaly alan ogul men. Sany az, ýurdy giň. okan 1998-nji ýyla barsa meňzeş bars ýürek gül türkmen sen hiç zatdan gorkmaýan, hiç zatdan gypynç etmeýän, Garaşsyzlygyň, Bitaraplygyň, ajy hakykatyň türkmeniň güllemegi üçin gara başyny etegine salan ogluň men, seň Nuryşkaň men. Ajaýyp zalda orsdan ýadygärlik galan dawaly zalda siz bilen duşýandygyma, siz bilen duşurmaga guramaçylyk eden adamlara, häkimligimize, medeniýet bölümimize, galyberse, Nuryşka teatrynyň şoumeni, häzirki dilde şoumen bolýar, sungat täsin, sungat söwdagäri, öňki dilde administrator, organizator, guramaçy Ymamguly Hansähetowe o teatryň guramaçylaryndan Tejen Abdyýewiçe, galyberse size şu döwürde, şu döwür diýýänem öňki ýaly döwür, Öňkä görä garaňkyrak. Swet mutam bolsa lampa çykarmy? Hawa. Göräýmäge öňki ýaly adamlar. Ýöne öňki adamlar prostoýrak geýinýärdi, olaň ýüregi ýüpekdi. Häzir bir hili mantanaly kän-dä. Ýüregi nah köpelipdir. Şeýle-de bolsa, şu döwürde tapmasy kynrak bolan many-many tapanyňyz üçin, o tapylar ola bolar. Iň esasy zat, wagt tapanyňyz üçin. Özüňiziň ömrüňiziň iň gymmat pursatlaryny şu agşama, meň çykyşyma bagyşlanyňyz üçin. Telewizordäki bolmaly iň gowy-gowy zatlary taşlap geleniňiz üçin. Men size, obadaşlaryma, biziň obamyza dürli sebäpler bilen myhmançylyga gelenler bardyr, gudaçylyga gelen bardyr, gudaçylykdan kowlan bardyr. Hawa, gyzlarymyzy göräýelim diýip armiýany gutaryp, ýetginjekler gulluklaşyny bahanalan bolup, Gelenlerler hoş gelipsiňiz. Akylly bolsaňyz hoş gidersiňiz. Gowy obamyz bardyr. Siziň hemmäňize minnetdarlyk bildirmäge täze ýyl däl-de täze asyryň başlangyjy bilen Prezidentimiz aýtmyşlaýyn Altyn asyr türkmeniň asyry diýýär. Biziň asyrymyz galan milletiň näçeligini men bilemok häzir. Biziň asyrymyzyň altyn asyr bolup, altyn asyrda altyn adamlaň altyn ýaly poslaman, altyn ýaly harlanman, gymmatlygyny ýitirmän, birek-biregi nanyň owuntygy ýaly gymmat görüp, hormatlap, zähmet çekip, çeken zähmetleriňiziň eşretlerini görüp ýaşamagyňyzy men tüýs ýüregimden arzuw edýän. Köp wagt diýýärler, gülüň biten ýerinde gadyry ýok diýip. Ol belki başga bagşylara degişli bolmagy mümkin. Sebäbi men şu taýda bitdim. Ýöne Hudaýa şükür zalda boş ýer ýok. Hormatlap gatnaşanyňyz üçin minnetdarlyk bildirýän. Elbetde hemme kişi Nuryşlaň janköýeri däldir. Onuň käbiriniň gülküsindenem aňýansyňyz. Mä käbiriniň hä diýseň iki diýip oturanynam aňýansyňyz. Men oňat adamlara maslahat berýän. Hawa, sag-aman öýüne gaýtmaklygy maslahat berýän. Men çydan, ýöne diňläp oturan adamlar bar, olaryň nerwisini zaýalamazlygyňy, ýaňky başga dilde haýwançarak saýraýan ýigitden. Sen eşitmändir öýtme, men hemmäňizi görüp ýetişýän hem eşidip ýetişýän. Sebäbi men şoň üçin Nuryşka. Birki sagat, Taňryň beren birki sagadyny dynç alalyň. Galan sögüň okey.